BKMEDIASHOW. Ýeke arzuň içinden ikimide de geçli bardan. Ol arzum için men garaştım kenva. Yayrat ömrümü göreseňi, sen ýaz täleýimiň edini, sen oý diýip eliziňi, ýüregimi men sana berdim. Sen ne wagt doňdyýsoň, sen gelenden soň üýtgüdi barda, bakynlarymsa. O tanaya ol beni, men bolmagymda bareli, ingozatlarym oň eseri, yeri yüregimde. Tanaya ol beni, men bolmagymda bareli, ingozatlarym oň eseri, yeri yüregimde. Barda täleýiň eline, sana duşurjagyny bilipme, ýüregimiň äkiden yerine, seni tapdym mukbalym. Başagay dünýäni unutýan yerim, ýylgyryşyň çekip äkidýär meni. Düşme sen adama meň beýän melek, sana öň duşmadygymy enli ökünýärmenemme. Pikirlem taşlaryňa çolaşsa da, seni aydardan ejir bar goşgulym. Ençe şahir, söýgü ýok diýip göçdelerim, söýgü bolmasa bu dünýä boş diňe goşgulym. Ýayrat ömrümü göreseňi, sen ýaz täleýimiň edini, sen oý diýip eliziňi, ýüregimi men sana berdim. Sen ne wagt doňdyýsoň, sen gelenden soň üýtgüdi barda, bakynlarymsa. O tanaya